Raşit Miredovam, Vefa Hacıyevam. Как раз Vefa Hacıyev Европада kesip berdi, şonu aňsat nemet bolýar. Европада kesip beren bolsa wapşe aňsat getirmeli şolary. Şeýle nemeleri. Şeýle haramlary şo wagty tutmaly. Şo wagty suda bermeli şolary. Persona non grata diýip ýerine ýetirmeli şolary. Hiç ýere girip bilmeýän, gidip bilmeýän, edip bilmeýän ýerine ýetirmeli şolary. Olar diplomatlar, ýene bir zatlar diýip oturmaly däl-de, imенно şol şeýle zatlaryň üstünden bulary ýakmaly, götlerinem açmaly. Sanksiýalar iň gowy, iň güýçli zat şu wagt. Görüp otursaňyz Orsiýada da şu wagt bir topar sanksiýa edilen soň, indi Orsiýadyň ekonomikasy zady uşa ykdysadyýety aşaga düşdi, pese düşdi. Kardeşini doýmak ýalak bolup uje döwülip başlady. Bir-birden hemmesem uje huýçynam gidýär, haramzada huýgulam gidýär, biderek Herdoganam gidýär. Garas bulan hemmesem indi hemmesiniň sanylja wagty galdy. Hawa. Ýene de dowam edaýyn men. Ýogsa da biziň aktivistlarymyzam ukol edip, zat edip alyp gitdiler. Mende suwut bar bolardy. Azady şeýip alyp gidenleri we juma sapar şeýip alyp gidenleri barada mene suwut bar. Ýa-da uje Orsiýada, Türkiýede. Şolaryň eden işleri. Olaryň özleri, öz FSB bolýarmy, MIT bolýarmy, şeýle gullyklarynyň özüniň öz eli bilen edenleri şu. Hawa. Ene görseňiz, Netanyahu öz wezipesinden düşenak. Näme üçin? Gorkýar. Потому что Netanyahu häzir wezipesinden aýrylsa, muny sud edip srazu basýarlar. Srazu basýarlar. Diňe международный судda Izrailiň özünde basýarlar muny. Şoň üçin gorkup otyr o. Şeýle de bu huýçynam, huýguly da Erdogan. Bulan hemmesem indi öz götüne gorkup otyrlar. Sebäbi tohumam diýe berdi, özlerem gidýär, haramlar bular hemmesem türme basylýar. Diňe bularam dälde mahamalar size de degişli. Sizi birinci basarlar. Sizi birinci diýişleňiz zatlaryňyzy sogurar halk. Ýadyňyzdan çykarmaň şuny. Häzir siz kömek etmeseňiz halkyňyza wagyt äl tiz geler. Asat bilen ana geldi. Asat arkaýyn oturdy. Ederin, goýaryn, arkaýyn gezenin diýdi. Indi näme boldy? Tohumlanam şeýle bolýar. Tohumlanam siz ýanyp gidersiňiz. Guruç ýüresiňiz hemmäňiz.